Ejem kümüş gül ýakasyny satyp meni okuw öwretdi. Şu sözler şu halipanky. Salam dostlar. Biz size bugün Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Däde, ýani Aşyr Murat Gurbanov hakynda gysgaça maglumat bermek isleýär. Aşyr Murat Gurbanov Aşyr Däde 1959-njy ýylyň 13-nji awgustunda Tejin şäheriniň 1-nji Babadaýhan owasynda dogulýar. Şol owada 5-nji orta mekdepde okuýar. Ondan soň paýtagtymyzda ýerleşýän Medeni Aň bilim tehnikumynda okuýar. 1-nji kursy tamamlandan soň gulluk wagty gelýär, şoň üçin Germaniýa döwletine gulluk edýär. Gullukdan gelen soň tehnikumyň ýerine dowam edýär. Ondan soň tehnikum utaran soň owasynda zähmet çekip ýörkä, şol döwrüň edebiýat sunugat gazetinde bildirişi göz düşýär. Şo wagt Gruziýa şäherine hemde Leningrad, şu wagt Sankt-Peterburg şäherine okuw çağırşyga göz düşýär. Şonda halipa Sankt-Peterburg şäherine okuw edýär. Gurjak artisti bolup. 1986-njy ýylda ýokary bilim bolup tamamlap, okuwny tamamlap Türkmenistana gelýär. Şondan bäri watan radio ýaýlymynda gepleşikler alyp barýar. Ýaşyk tele ýaýlymynda sizin üçin görpeler gepleşigini alyp barýar. Şu wagt Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda da halipa muallim bolup zähmet çekýär. Şol özüniň sunugat ýyllaryna şu wagda çelli kinolarda, täze kinolarda, değişme sahnalaryna, spektakllary, teatrlarda ençe keşpler janlanýar. Biziň ýüregimizde de Aşyr Däde bolup baky ýaşaýar. Janyň sag bolsun, halipa 5 ýyl Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuna da teatr, kino artisti bolanyň menem okutdy. Halipaň jany sag bolsun, aramyzda elinde başlyk bolsun. Ýene de haýsy halipalar hakynda bilmek isleýän bolsaňyz kommentariýa ýazmaňyzy sizden haýyş edýär. Şol halipalar, şol sunugat usatlary barada size giňişli maglumat berer. Janyňyz sag bolsun.